Sen eneňi juda söýýänligiňi Bildirjek boluplar oda düşýärsiň. Gijeler hekaýa ýazýaň o hakda, Gündizler o hakda goşgy goşýarsyň. Meniň welin saňa nebsim agyrýar. Näme üçin çekýäň sen munça azap? Eneňe söýgüňi bildirmek üçin bar ahyr başga bir ýönekeý hasap. Säher bilen turup ýüzleriňe syl, Maňlaýyndan ogşap, gaşynda otur. Şuny göz üçin däl, ýürek bilen et, Yssy bolsun yhlas, çyn bolsun gadyr. Eneler bildirmez ejizlänini, Gözlerine garap ony biljek bol. Ol seň üçin ýüz ölüp, ýüz direldi, Senem bir gezejik gurban boljak bol. Ene halk seniň göwnüň güllür. Ýöne olarda-da bolýandyr göwün. Oňa erte goşjak goşgyňa derek birje ýyly sözi aýdaý sen bu gün. Ýogsam birden gijä galmagyň mümkin. Eneleriň ömri iň gysga ömür. Ene bolup biweç ogla syn etmek, eý, Allam, nähili agyrdyr.